Din jalmagy biziň hemmemiz halaýar. Ýöne din jalmagynyň dürli görünüşleri bar. Şolaryň içinde iň gyzyklysam elbetde syýahat etmek. Täze ýerler, şäherler, ajaýyp binalar, taryhy ýadygarlyklar bularyň hemmeti siziň din jalşyňyzy gyzykly başdan geçirmeleri bar. Syýahat siziň dünýä garaýşyňyzy giňeldir. Hemem size hiç wagt unudulmajak ýatlamalary towgud eder. Siz ýurt görüp, owa şäherleriň gözelliklerini synlap, dürli halklaryň medeniýeti, däpli turlary, taryhy bilen tanyşyp bilersiz. Syýahat etmek halaýanyňmy? Onda Dünýä Syýahat Bojuluk Jemgyýeti size öz hyzmatlaryny ködürleýär. Dünýä syýahat bilen siz Özbegistanyň iň gözel künjeklerini aýlanyp, ajaýyp görnüşlerden, datly özek tagamlaryndan lezzet alyp bilersiz. Syýahatyň dowamlylygy 5 gün bolup, onuň bagatynyň içinde mehmanhana we ertirlik, otly çünpetekler, awtolog hemem ýol belediň hyzmatlary giýilýär. Syýahatyň çäklerini näse Samarkandyň Garden Plaza, Bukhara, Poykenton Plaza mehmanhanalaryna yerleşip, ýokary hirli hyzmatlardan peýda alandylar. Oýlanşykly çemeleşip siziň üçin hemme tarapdan oňoýly edilip düzülen syýahat meýilnamaty sizi Özbegistanyň iň owadan künjeklerini aýlar. Siz günnogary maksud gaýtalanmajak binagarlyk guruluşlaryny synlap bilersiz. Dünýä syýahat bilen gurnulan syýahat rahatlygy, lezzetlilik hemem elýeter bahalar bilen tapawutlanýar. Öz müşterileriniň ähli isleglerini kanagatlandyrmak, amatly din jalşy üçin ähli şertler döretmek bu hojalyk jemgyýetiniň baş maksady bolup durýar. Iň owadan ýerler, iň täsin görnüşler, iň ýakymly ýatlamalar bularyň hemmeti dünýä syýahat. Dünýäň gözelligini dünýä syýahat bilen açyň.